Assalamu alaykum oğlanlar, kızlar. Gowum ýagdaýlaryňyz. Köpden bäri video goýamakdym. Işlerken. Intro işlänek, intro şuurlary. Ha, her kim kösenýändir. İşleýän server gerekdir her kime. Server bar, videoda goýjak. Aşağıdan, opисаниеda goýjak. Ссылка. Ine. İşte ya. İşte ya o şey. Ne? Sebio, Doc Sebio. Şu server işliyor. Intro server, короче. Ana, işte ya, нормально. Amerika'da maşinler bahaları yaptı. Ай, в общем, işle, sağ olun. Давайте. Like, подписка, köprek.